Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumuzda teatrlikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar yepleşimde başlayas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov Daşowut welaýatyny iş taparnaman aşyryp, bu ýerde sewitleri durmuş ykdysadyny ösdürmek, yurdumyzy fenagatlaşdyrmagyň çäklerini welaýatyň energetik kuwatlyklaryny artdyrmak, şeýle-de azyk bolçulugyny üçin etmek bilen baglanşykly meseleleň ýerine ýetirilişi bilen tanışdy. İrteger bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, birden iş sapary bilen Daşowut welaýatyna urady. Daşowut welaýatyna tarap uralan hormatly prezidentimizin uçary Asalamdan Daşowut şäheriniň halkara howa menziline gelip gönni. Birde döwlet başlarymyz mehirli garşanly. Hormatly prezidentimiz Daşowut şäheriniň howa menzilinden wilayatyň Gurban Sultany etrawynyň çägine ýerleşýän we güýjenmesi 500 kV bolan Balkan Daşowut howa elektrik geçirçisiniň gurulşyk meýdançasyna tarap urady. Mehriban arkadagymyzyň ýoly tebigatyň ajaýyp günjegi bolan Garagum Fehratynyň içinden geçdi. Ýylyň häzirki pursatlaryny Daşowut wilayatynyň fehra giňişlikleri ak gary birenni. Munyň özi bu günjekleriň ýötümlik dünýäsiniň baýlaşmagyna ähmiýetli bolup durýar. Fehra giňişligine garyň düşmegi Yörü meydanlaryň we ösümlik dünýäsiniň hassa baýlaşmagyny şertlendirýär. Daş goşawy goramak, tebigaty aýaly çemeleşmek, onuň gözelligini we baýlygyny geljek nesiller üçin saklamak, milli liderimiziň ýol başlygyna amala aşyrýan döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ekologiýa, bioköpdürlügi saklamak, çölleşmäge garşy görüş bilen baglanyşykly meselelere möhüm ähmiýet berýän ýurdumyz bu ýolgomda sewit we ählimumy hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine münasip goşunt goşýar. Gyş pasyna giň fehralarda öýed bolşly ajaýyp görnüş emele geldi. Onuň giňişliklerine özüni çekiji täsirlik duýulýar. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başlangyjy we tapşyrygy esasyna ekologiýa babatda ägirtli almy barlyk işleriniň alınıp barlýanyny bellemeli. Şonuň netijesinde fehra giňişligine gadymy döwürlerden bäri saklanyp galan ösümlikleriň köp görnüşlerine duş gelmek bolýar. Mehriban arkadagymyzyň ýyligleri belleşýäli halkymyz tebigat bilen asynjykly ýaşamagyň dünýä nusgulyk tejribesini döredipdir. Bu bolsa tebigaty aýaly saklamagyň, onuň haýwanat we ösümlik dünýäsine netijeli gatnaşygy ýola goýmagyň asly ýörelgesiniň kemali gelmegini şertlendirdi. Garagum Fehraty özüniň ösümlik dünýäsi ýaly köp müň ýyllyklaryň dowamyna öýe bolşylygyny we köp türlüligini taklap gelipdir. Ajaýyp ekologam bolan Garagum Fehratyna aýaly çemeleşmek, onuň çäklerini ekologiýa nukdaýynlaryndan amatly günjegi döretmek, türkmen tebigatynyň netijeli we almy esasy peýdalanmagyny öpçün etmek, milli liderimiziň amala aşyrýan ekologiýa siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Munyň özi Garagum Fehratynyň baý ösümlik dünýäsiniň diňe bir ekologiýa babatda däl, ýetim insan saglygy üçin üren ähmiýetligini görkezýär. Hormatly prezidentimiz Balkan Daşowut ugru boýunça howa elektrik geçirçisiniň gurulşyk meýdançasyna geldi. Häzirki döwürde ýurdumyzda täze elektrik geçirçi ulganlary gurmak işleri bellenlen meýnama laýyklykda netijeli dowam edýär. Munyň özi ýurdumyzda öndürilýän elektrik energiýasynyň we onuň eksport meşgulleriniň artdyrmagyna mümkinçilik berer. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiziň ýyligleri tagallasy netijesinde ýurdumyzyň energetik ulgamynyň puwdaklyň düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadyny puwturlandyrmak, önümçüge täzeçil tehnologiýalary, häzirki zaman alymanyň gazananlaryny ornaşdyrmak meselelerine möhüm üns berilýär. Milli liderimiziň bu ýurda öňe sürýän atyrly başlangyçlary anyk işlerde we giňmeçerli gurulşyklarda öz aýdyň beýany tapýar. Hemde bu başlangyçlar halkara derejesinde giň gollugy eýe bolýar. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli ykdysatymyzyň ähli puwdaklary bilen bir katarda energetik ulgamy mehriban arkadagymyzyň taýsyz tagallary bilen ösüşiň täze derejesine çykdy. Birde hormatly prezidentimize ýurdumyzyň energi ulgamynyň ösüşi, onuň düzümlerine ýerine getirilýän işler we täze döredilýän kuwatlyklar barada giňişleýin maglumat berýän taslamalar, olaryň ýerleşýän ýerleriniň çyzgylary görkezildi. İlki bilen Türkmen Enerji Taslama Institutunyň direktori Rahmanow ýurdumyzyň halkylaryň energi ulgamyny döretmäge gönükdirilen kuwatlyklaryň güýjenmesi 500 kV, uzunlygy bolsa 560 km bolan Balkan Daşowut ugru boýunça howa elektrik geçirçileriň şekil taslamlary barada hasabat berdi. Bellenşýäli hormatly prezidentimiziň başlangyjy we tagallasy bilen ýurdumyzyň halkylaryň energi ulgamyny döretmek meselelerini hemme taraplaryň esasy çemeleşilýär.
Hormat prezidentimiz yurdumyzyň energetika pudugynyň ýöňüne durýan wezipeleriň möhümdigine öňe çekip, energiýa serişçileriniň baý gorlarynyň netijeli peýdalanmagynyň ykdysat taýdan bolşýaly durmuş taýdanam üren beýiklikligini belledi. Soňra Türkmen Energia Guruluşy Konserniň başlygy Ataýew hünärmenler tarapyndan dürli güýjenmeli howa elektrik geçirjilerini we transformator beketlerini gurmagyň baý tejribesiniň toplanyny barada aýdyp, güýjenmesi 500 kV bolan elektrik geçirjileriň we beketleriň güýjenmesi 220 kV, uzunlygy bolsa 421 km bolan iki zincirli Ahal Balkan güýjenmesi 220 kV, uzunlygy bolsa 380 km bolan iki zincirli Ahal Mari, şeýlekem güýjenmesi 220 kV, uzunlygy bolsa 25 km bolan iki zincirli Daşoğuz döwlet elektrik energiýasy gurbançy howa elektrik geçirjisiniň, şeýlekem Daşoğuz döwlet elektrik stansiýasynyň şekil taslamalary, Tirdar, Qaqa, Tejin elektrik beketleriniň gurbançy howa elektrik geçirji ulgamynyň şekil taslamalary barada hasabat berdi. Hormat prezidentimiz işenip taýýarlanan taslamalar durumça geçirmekde, ýurdumyzyň energiýa guruluşçylarynyň uly tejribe toplamagynyň goýunçly ýagdaýdygyny aýdyp, bu gurda alınıp bolýan işlerde häzirki zaman almanan gazananlaryny we dünýä tejribesini öwrenmegiň, şeýlekem ýokary öňüjlikli teýenkelerden netijeli peýdalanmagyň wajypdygyny öňe çekdi we bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra energetika ministri Recep Muradov bu ýerde görkezilýän şekil taslamalar öňüsi bilen Ahal döwlet elektrik stansiýasyny utgoşukly durançyga geçirmegiň meselleri barada hasabat berdi. Bellenşýäli onuň düzüminde bu turbina generator binasy, 4 sany bu gadany, 2 tane transformator we beýleki kömekçi desgalary bolar. Şonuň bilen baglykda Daşoğuz we Lewap döwlet elektrik stansiýalaryny utgoşukly durançyga geçirmek boýunça zerur işler alınıp barýar. Lewabyň döwlet elektrik stansiýasynyň düzüminde bu turbina binasy, soğutucu deska, howa gazyjy bina, ýatýaşyk dizel generatory, ýagyş suwuny toplaýjy deska, transformator bekedi, bu gadany, ýetasy elektrik paýlaýjy deska we beýlikler girýär. Şeýlekem ol Balkan vilayetiniň Tirdar etrawyna köpügürli gün we ýel elektrik beketleriniň taslamalary hemde olaryň yerleşik ýerleriniň çylgylary barada hasabat berdi. Hormat prezidentimiz halkalayın enerji ulgamyň ekli gurularynyň guruluşy gurulma işlerini ýokary hili ýerine getirmek we olary bellenlen möhletde ulanmaga bermek wezipeleriniň möhümdigini belläp, bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekow häzirki döwürde bu ulgamyň puwdaklaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, Hyzystan, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň geçýän ugrunun Mari döwlet elektrik stansiýasyndan Watan döwlet elektrik stansiýasyna çenli aralygyň, şeýlekem Awganistanyň Mazar-y Şarif şäherinden Kabul çenli çekilmegi gözüňe tutulýan ugrunun, şeýlekem Mari döwlet elektrik stansiýasyndan Herat, Farah, Kandahar ugrunun we Awganistanyň bilen Pakistany çenli geçirijek ugrun çylgylary barada hasabat berdi. Şeýlekem vice-premier Mar Maşat ugru boýunça gurulmagy meýilleşdirilýän 500 kV elektrik geçirji, uzunlygy 140 km bolan Mari Saras ugru boýunça howa elektrik geçirjisi, güýjenmesi 400 kV bolan Taragys Maşat ugru boýunça howa elektrik geçirjisiniň meýilleşdirilýän guruluşlary barada hasabat berdi. Hormat prezidentimiz soňky ýyllarda bir ulgamda amala aşyrylýan giňerimli özgertmeleriň netijesinde ýurdumyzyň ähli sebitlerine döwrewap elektrik stansiýalary guruldy. Energetika kuwatlyklary ençeme artdyrly. Elektrik geçirji ulgamlaryň täze müňlüçe kilometrler çekildi diýip belledi. Munyň özi bolsa Türkmenistanyň energiýa garaşdyrlygyny üstün etmek bilen çäklenmän, eýsem onuň elektrik energiýasyny daşary ýurtlara eksport etmegiň ägir türlü mümkinçiliklerine eýe bolan ýurda öwrülmegini şertlendirdi diýip hormat prezidentimiz bir ugurda alınıp bolýan işleri depkinli dowam etmek babatda vice-premier anyk taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz bir ýerde ýurdumyzyň energetika ulgamynyň puwdaklaryň idaralarynyň ýol başlarynyň hemde energetika ministrliginiň vilayet düzümleriniň hünärmenleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Milli liderimiz täze ýylyň başlanmagy bilen ýurdumyzyň vilayetlerine iş saparyna bolup, degişli toplumlaryň ýol başlary we hünärmenleri bilen iş maslahatlarynyň geçirilýänini belledi. Ene şuň bolsa, ýöňde durýan wezipeleri ara alyp maslahatlaşmak, tebitleri ösürmegiň maksatnamalaryny durumça geçirmekde bar bolan mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak, şeýlekem ýurdumyzda öndürilýän elektrik energiýasynyň içerki sarpejlere we beýleki döwletlere iýerişi bilen tanışmak üçin siziň araňyza geldim diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Milli liderimiziň belleşýäli garaşsyz watanymyzyň energiýa serişçileriniň baý gorlary ýurdumyzy dünýäde iri energetika döwletleriniň hataryna çykarýar. Şonuň bilen baglykda döwletimiziň alyp barýan antanperwer energetika tiýadat netijesinde içerki sarpejlerimiz elektrik energiýasy bilen ygtybarly we büyükdensiz üpçün edilýär. Onuň özümizden artýan beçörleri bolsa, dürli gurlar boýunça daşary ýurtlary diýip berilýär.
Bilinç maksatları gönüktürülen beýi siyasatı üstünlükli durmuşa geçirmek üçün döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertler döredilýär. Hormat prezidentime de Türkmenistanyň elektrik energetika puwdugyny ösürmegiň 2013-nji 2020-nji ýyllar üçin konsepsiýasynyň kabul edilmegi, puwdugyň maddi enjamlaryň binýadyny hasa puwturandyrmaga we elektrik energiýasynyň öňdürilýän möçberlerini bir näçe artdyrmaga mümkinçilik berenligini aýtdy. Şeýlekem içerki sarpejleriň elektrik energiýasy bilen üpçünçiliginiň agtybarly bolmagyny ýoklandyrmaga, onuň daşary ýurtlara berilýän möçberlerini we ugurlaryny artdyrmaga amatly şertler döredildi. Konsepsiýanyň üstünlükli amala aşylmagy netijesinde häzirki döwürde vilayetlerimizin hertinde 2-3 tane elektrik stansiýasynyň hereket edýänligini aýdyp, döwlet başlarymyz onuň sewitleriň energiýa howpsuzlygyny üpçün etmäge, puwdugyň kuwatyny ýoklandyrmaga giň mümkinçilikleri döredýänligini bellädi. Häzirki wagtda Türkmen elektrik energiýasy goňşularymyz bolan Iran we Awganistana, Özbegistan hemde Gyrgyz respublikalaryna berilýär. Şonuň ýaly ony Özbegistanyň hemde Iranyň üstü bilen 3-nji ýurtlara da iýermegiň mümkinçiligi uly bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Kuwaty 254 megawattdan köp bolan Daşoğuz döwlet elektrik stansiýasynyň öňdürýän energiýasy vilayetin sarpejlerinden daşary beýleki ýurtlara berilýär. Tebitde durumşa geçirilýän özgertmeler bilen bagly geljekde Daşoğuz elektrik stansiýasyny ýöneköy dolanşykdan ut goşturulan bu gaz dolanşygyna geçirmek gözüňde tutulýar. Büyük çäreleriň amala aşylmagy bolsa, TV gaz sarp etmeden goşmaçy elektrik energiýasyny öňdürmäge, daş goşup getirilýän ziýanyň möçberini epesde azaltmagy mümkinçilik berer diýip milli liderimiz bellädi. Hormatly prezidentimiz Ahal Balkan Daşoğuz ugurlary boýunça gurulýan ýokary voltly asma elektrik geçirçisiniň taslamasynyň durmuşa geçirilmegi bilen Daşoğuz vilayetiniň durmuşyk ykdysady ösüşine batly itergi berjek agtybarly energiýa çeşmeleriniň ýene-de biriniň dörediljekdigine ölçekdi. Döwlet başçylygynda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir günüň wehmet üstünliklerini besenýänligini belläp, geçen ýylda ýurdumyzda döredilýän halkara energiýa ulgamyň Ahal Balkan böleginiň ulanmaga berilmeginiň ähmiýetli waka öwrülendigini aýtdy. İş maslahatynyň başynda soňra hormatly prezidentimiz oňa gatnaşýan hünärmenleriň hatabatlaryny digledi. Hatabatlardan görünýärli, häzirki döwürde milli liderimiziň paratatly ýol başlygyna ýurdumyzyň dürli künjeklerini kuwatly elektrik beketleri gurulýar. Munun özi içerki sarpejleri elektrik energiýasy bilen agtybarly we bökdünçsiz üpçün etmäge, şeýlekem ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmaga berүү şertler döredýär. Şeýlekem energetik ulgamynyň kuwatlyklaryny ýurdumyzyň degişli düzümlerini deň derejede üpçün etmek we onuň ähtiýaçly kuwatlyklaryny döretmek maksady bilen ýurdumyzda energiýa ulgamy emele getirmek üçin berүү işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiziň başlangyç esasyna alınıp barlýan bu işler ýokary voltly elektrik geçici ulgamlary gurmak arkaly berja edilýär. Ahal Balkan Daşoğuz we Ahal Mara boýunça ýokary voltly elektrik geçirçileriň we beketleriň dol derejede gurulmagy energiýa ulgamyň agtybarly hereketini üpçün eder. Bu taslamaanyň birinji tapgyry bolan Ahal Balkan ugry 2021-nji ýylda gurulup ulanmaga berildi. Energiýa ulgamyň Balkan Daşoğuz ugry boýunça ikinji tapgyryna guruluşyk gurulma işleri ýerine getirilýär. Bu ugruň garagym tekratynyň içi bilen geçýänligini nazara alanyňda ägir turly işleriň ýerine getirmeli boljakdygyny aňladýar. Şonuň üçin Balkan Daşoğuz ugry boýunça ýokary voltly elektrik geçirçileriň we beketleriň guruluşynyň maksatnamasyny taýýarlamaga möhüm ähmiýet berilýär. Halkyň arkadaky zamanaty ýylyna büýük halkalaryň energiýa ulgamyň Balkan Daşoğuz böleginiň guruluşyna energetika puwdugynyň ähli energiýa guruluş kärhanlary we ýurdumyzyň bu ugry boýunça iş alyp barýan telekeçik düzümleri işen gatnaşarlar diýip hatabatlarda bellenildi. Şeýlekem hatabatlarda arkadaky prezidentimiziň tagallasy bilen satyn alynan kuwatly guruluşyk tehnikalarynyň beýleki gurallaryň netijeli ulanýanlygy barada aýratyn bellenildi. Hünärmenleriň we guruluşçylaryň ustatlyk derejesi ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Bu deskalaryň guruluşyna ýurdumyzyň tebigy aýratynlyklaryna we häzirki zaman ekologiýa talaplaryna möhüm üns berilýär. Bu bolsa energiýa guruluşçylaryň öz işlerini milli liderimiziň ýöňde goýan wezipeleriniň we häzirki döwrüň wajyp talaplarynyň ugralýanlyklaryny görkezýär. Şeýlekem ýurdumyzy goýa tutuş sevdi ähmiýetli bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine ýurdumyzyň telekeçileriniň işin gatnaşýanlyklary bellenildi. Munun özi Tenagatçylar we Telekeçi birleşmesiniň agdalarynyň dürli gurulary şol sanyna energiýa guruluş ulgamyny netijeli işleri alyp barýanlyklarynyň aýdyň beýany bolup durýar. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzda energetika puwdugynyň işiniň döwrüň taramda laýyk derejede ösdürmeginiň ornuny berur tagallalaryň edilýänini belledi. Şonuň bilen baglykda puwdugyň iş üçin ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagyna, bu ýurda halkara hyzmatdaşlygynyň iş şeňleşdirmegine möhüm ähmiýet berilmelidir.
yurdumyzyň telekeçileriniň halkalayyn energi bolgamyň gurulşygyna gatnaşmagynyň goňçly wakadygyny bellep, milli liderimiz hyzmatçylaryň hemme taraplaryň öziş ýoluna düşendigini aýtdy. Munyň özi yurdumyzyň energetik bolgamynyň işiniň döwrüň tarabyna we öten halkara ölümlerine laýyklykda ösdürmegini şertlendirer diýip döwlet başçylaryny belledi we hünärmenlere alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow yurdumyzda birbitigi energi bolgamy döretmek boýunça milli liderimiziň başlangyç esasyna işenip taýýarlanan taslamany amala aşyrmak orna alınıp barýan toplumlaryň işleri barada hasabat berdi. Şeýlekem vice-premier energetika pudonuň işiniň döwrewap derejede ötürilmegine, önümçi kuwatlyklaryna ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilmegine iýdigderli üns berýäni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Beýit haftamanyň üstünlikli ýerine getirilmegi Türkmenistanyň halkara geňişligine dünýäniň energetika döwleti hökümine orny puturandyrmakda mühim ähmiýeti bolar. Şunun bilen baglykda vice-premier tutuş Sewit ähmiýetli taslamanyň üstünlikli ýerine getirilmeginiň ornuny degişi düzümleriň taýyşly işiniň ýoly goýulmagy ornuny zerur tagallalaryň ediljekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentimiz milli ykdysadetimiziň ähli pudoklaryna bolşýaly, energetika bolgamyna alınıp barýan işleriň häzirki zaman talaplaryna we dünýäniň özün tejribesine laýyklykda ýoly goýulmalydygyny belledi. Şunu täzeçil tehnologiýalar, sany ulgama we ilmiň ýokary gazananlaryna mühim ähmiýet berilmeliler. Şol bir wagtyň özünde taslamanyň ekologiýa ýagdaýy aýratyn wajypdyr diýip döwlet başçylaryny belledi we bu wagtda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradov vilayatda alyp barýan işler bilen tanşandygy hemde halkalayyn energi bolgamyň Balkan Daşoğuz böleginiň gurulşygynyň dürli meseleleri boýunça özüniň wajyp maslahatlaryny berenligi üçin hormatly prezidentimize vilayatyň ähli ilatynyň adyndan hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz yurdumyzyň energi guruluş kerhanalarynyň we tutuş energetika podonyň işgärleriniň alyp barýan bu işleriniň ykdysat taýdan bolşýaly halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde, sebitde durnukly ösüşi üpçün etmekde wajypdygyny belledi we bu işleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň ornuny bilelikdäki tagallalaryň zerurdygyna ünsçekdi. Milli liderimiz elektrik energetika pudogynyň şeýlekem çäkleriniň ýokary voltly elektrik geçirjisi geçýän wilayatlaryň ýol başçylarynyňdyr hünärmenleriniň bir il ýurt bähwetli uly taslamany durmuşa geçirmekde ele berip agly bir zähmet çekçekliklerine bir inan ýanyny belledi. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň gülläp etme ugruna amala aşýan işlerine uly üstünlikler arzu etdi. Soňra Mehriban arkadagymyz vilayatyň göregli trawynyň çägine ýerleşýän Işewur Topar Hojuluk Jemgyýetiniň guşuluk toplumyna geldi. Assalamu alaykum Kahraman arkadagymyz. Kahraman arkadagymyz we Daşoğuz vilayatynyň göregli trawyny ýerleşen Işewur Topar Hojuluk Jemgyýetiniň guş ötürýän we guş ötüni gaýtadan işleýän karhananyň ýolbaşçysy Ömer Rasopow. Kahraman arkadagymyz vilayatymyza hoş geldiňiz. Kahraman arkadagymyz. Men Işewur Topar guşuluk toplumynyň hünärmeni Gurban Rezodaýanç. Kahraman arkadaşlar, men guşuluk toplumuna 2019-njy ýylda mär zähmet çekýärdim. Kahraman arkadaşlar, bu ýerde işgärleriň köpsi ýaşlardan ibaret bolup durýar. Kahraman arkadaşlar, bu ýerde bize işlemek üçin ähli şertler döredilen. Kahraman arkadaşlar, biz ýaşlar üçin edýän arzularymyz üçin size taňýarlyklaryny aýdýarym. Kahraman arkadaşlar, siziň janyňyz sag, başyňyz dip bolmagy, tutýan tutumly işleriňiň elmiden rowaj almagyny arzu edýärim. Kahraman arkadaşlar. Kahraman arkadagymyz, siz halkymyzyň ýokary derejede ýaşamak üçin uly işler edýär. Şonuň netijesinde türkmen halkymyz bagtyar durmuşda ýaşaýar. Kahraman arkadagymyz, biz telekeçilere edýän himayet boldularyňyz üçin size sag boluşyňyzy aýdýar. Taňry ýalkyn Kahraman arkadagymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belet başyňyz hemýe aman bolsun arkadag prezidentimiz. Söhbetde şuň dowamyna Mehriban arkadagymyz Hojuluk Jemgyýetiniň guşuluk toplumyna öndürilýän önümler olaryň görnüşlerinden gyzyklandy. Işewur Topar Hojuluk Jemgyýetiniň guş etini öndürýän we gaýtan işleýän kärhanasynyň ýol başçysy, guşuluk toplumyna edilýän işler, öndürilýän önümleriň möçürleri, ýurdumyzda azyk bolşugyny hasy üpçün etmäge munasyp goşunt goşmak ornuny Hojuluk Jemgyýetiniň Agzybir Toparynyň sazyşly iş barada gurrun berdi. Toplumda bir ýylda 300 tonna guş eti öndürilýär. Guş etleri mahmal atly nişan bilen gelşikli gaplara gaplanýar. Munyň özi ekologiýa taýdan arasy ýokumly tow etiniň mahmal ýaly ýumşakdygyny hemde olaryň adam beden üçin peýdalygyny aňladýar diýip telekeçi gurrun berdi. Şeýlekem ol täzelikde toplumda bedene saklamaga başlandyklaryny, olaryň häzir 1000 soňyň bardygyny hemde saklanýan bedenleri ilki bilen arkadag prezidentimize görkezmek mümkinçiliginiň dürändigini, üren şatdygyny goňç bilen belledi.
Telekeçi gurşuluk toplumuna ýylyň dowamyna 6 tapgyrda 210 000 jüýjäniň çykarlýanyny, bir tapgyrda 35 000 jüýje goýberilip, olaryň 45 günde ýete yaramly bolup ýetişýänliklerini aýtdy. Hindi toğunyň meýekýany 120 günde, horozy bolsa 150 günde ýetişýär. Şonda meýekýanyň agramy 8-10 kilogram, horozyň agramy bolsa 14 kilograma çenli ýetýär. Bellenşýäli hojuluk jemgyýetine o teme sürüp ýetişdirmek üçin 50 hektar ýer bölünip berilipdir. Telekeçiler şonuň 20 hektaryna mekke jogyn, 15 hektaryna jogyn, 5 hektaryna arpa, 10 hektaryna bolsa ýorunja ösürip ýetişdirýärler. Telekeçiniň belleşýäli toplumda bir sagatda 8 toğuy et görnüşini taýýarlamagy mümkinçilik berýän kuwatlyk bar. Ýurdumyzda azyk bolşugyny ýepçin etmekde işewur toparlaryň möhüm orny eýleýänini belläp, mehriban arkadagymyz telekeçileriň ihlasly tagallat netijesinde ýurdumyzyň ilaty, ýylyň tutuş dowamyna tergiwe gönümler, etleriň durly görnüşleri we ýumurtga bilen öpçün edilýär. Şonlukda owagçylyk önümlerini öndürýän telekeçiler içerki wagdarlarda durly görnüşli önümleriň, şol sanyna mallaçylyk hemde gurşuluk önümleriniň ýumurtkanyň bolşugyny pogturandyrmak ornuna werur tagallary edýärler diýip Hormaty prezidentimiz belledi we işewur topar hojuluk jemgyýetiniň agdalaryna önümçigi mundan meýlekde giňeltmegi maslahat berdi. Şuňsy gören saat halkymyz bir gadymdan bäri gurşuluk bilen meşgulanyp tawuk ýumurtkasy hem bir etini öndürme gaýretine üns beripdir. Ata-babalarymyz tavugy hem 7 halynanyň bir azaplap onun hem etini ýokmuny ýyp töpünde ulanypdyr. Tavuň ýumurtkasyndan hem onu düýümini haramy bildiň hem birikmek üçin belok ýa aslany üçin başga hem yaramly mandyrlar köp. Näsem gurşulukla meşgulanyp halkymyz üçin behri diýişilýär. Ýolum adyk bolsulyň berkitmäge goşunt goşýardyň. Onuň üçin men mümkinçilikden peýda ýurdumyzda gurşuluk bilen işlenip barýan ählem ýylyşlarynda da minnetdarlygyny bildirýär. Şeňle telekeçiler döwletimiz telekeçiler meselem uly üns berýär. Önümçülüğün hem durluğlarını giňeltmek üçin zerur şertleri döredýär. Telekeçilerimizin hem netijeli işlemegi, täze önümçülükleri hem ýoly goýmak üçin mundan belek hem zerur şertler köp many döredýär. Ýöne paýany akly işeňizde hem mundan belek hem üstünlikleri agly. Kahraman arkadaşlar, halkın arkadaşlar filmimizde. Bir de ikinci şahada mübarek olsun kahraman arkadaşlar. Şu fırsatda ödürek koysanızmı? Dedi samine beyan etmem, ruhat vermem, sizin uluğun maharsızın kahraman arkadaşlar. Eksa, kahraman arkadaşlar, sizin yüreklerde ornanan, geleceğimizde hucu olan, öme, can vatanın Türkmenistan'ın başşarını, yol ilerleyenlerin demalyan, Daşoğlu vilayetinin urdan kiçi ehli halkın arkada aldamağınızda bassan, benim tutumlarımızdan oklanıp, arkada almaz, size bu olup, yüreğim coşup, bir nama aydar oldum, gör bak, neyem aydar kan? Can vatanın Türkmenistan hem halkın deydin arkada, yolların aydın arkada, şadaparlan şoğlu olsun, Daşoğlu ilimli arkada, size bu insanşlı başlan, dilinle aydın arkada. Halkım arkadalı zamanı, halkım arkadalı zamanı.
işleriniz ravaç alın. Mehriban arkadaşlar. Hayır, baba. Arkadaş prezidentimiz, siz bizim için köp işler ediyorsunuz, sizin taysız tağalanın neticesinde Türkmen telekeçileri ekli işlerde öğlerini tutanırlı zahmet çekerler kahraman arkadaşımız. Sizin ediyen himayet koldolarınız için köp tanır yalkan arkadaş prezidentimiz, hormatlı prezidentimiz, sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, işleriniz rovaç, belint başınız hemişe aman bolsun arkadaş prezidentimiz. Kahraman arkadaşım, sizin canınız sağ olmalı, başından dik olmalı, İlyurt Bakfit, umum adamlar da hükmet tutuyan tüm işlerinin ilmiden ravaç almalı, arzu ediyorum kahraman arkadaşım, canınız sağ olsun. Gördüm beni, beğendim, öyle o an adamlarına salamı yetirin. Onu sağlık doğru söylüyor. Sonra hormat prezidentimiz bir yerden Daşoğuz şekerinin halkara howa menziline geldi. Döwlet başlarymyz Daşoğuz vilayatyna iş saparyny tamamlap, paýtagtymyz Aşgabat şekerine tarap ugrady. Asalymdan hormatly prezidentimizin uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni. Men Maksat Girmanow, Daşoğuz Energo Önümçilik Birleşiginiň hünärmeni. Inha bugun hormatly prezidentimiz Daşoğuz vilayatyna hem iş saparyny amala aşyrdy. Hormatly prezidentimizin iş saparyna biz energetiklaryň iş şertleri bilen içgin gyzyklandy. Häzirki wagtda Balkan, Daşoğuz Balkan vilayatlary aralygynda ýokary voltly asma elektrik geçirjisiniň gurulşy dowam edýär. Hormatly prezidentimizin satyn alyp beren kuwatly tehnikalaryna erk edip Garagum çölüniň içi bilen Balkan vilayatyna tarap ýokary voltly asma elektrik geçirjisini bellenlen möhletinde ulanşa tawsyrmak işlerinde öz goşandymyzy goşarys. Bize şular ýany mümkinçilikleri döretip berýärligi üçin hormatly prezidentimize ähli energetiklaryň adyndan ullukan sag bolsun aýdýarys. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, halkymyzy bagtyar we eşretli durmuşda ýaşamak üçin alyp barýan işleriniň rowaç bolmagyny arzu edýän. Men Türkmenistanyň Energetika Ministrliginiň maglumat howpsuzlygy we sany tehnologiýalar bölüminiň ýolbaşçysy Rahimeli Aýmamedow. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründen halkyň arkadaşly zamanasy atly täze 2022-nji ýylyň ilkinji aýyna Mehriban prezidentimiz özüniň işini köplüğüne garamazdan Daşoğuz vilayatyna biz energetikler bilen iş maslahatyny geçirdi. Hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna, dünýä ýylyňlaryna laýyk gelýän innowasion tehnologiýalar bilen ornaşdyrylan täze gaz turbinaly elektrik stansiýalar gurulyp ulanmagy berilýär. Gahryman arkadaşymyzyň ýolbaşçylygyna bu gurulýan elektrik stansiýalaryň netijesinde ýurdumyzyň enerji ulgamynyň kuwaty hassa artýar. Diňe bir sarp edijiler ýurdumyzyň öz içine ulanmak bilen çäklenmän eýsem, goňşy döwletlerimize eksport mümkinçilikleri hem artýar. Bu bolsa elbetde hormatly prezidentimiziň ýurdumyza alyp barýan energetika siýasatynyň oňy netijelerini açyp görkezýär. Hormatly prezidentimiziň beýik başlangyçlary esasynda ýurdumyz boýunça halkalyň enerji ulgamynyň gurulşy batlyk adamlardan alınıp barýar. Ina geçen ýyl hem 2021-nji ýylyň sentyabr aýynda hut Gahryman arkadaşymyň ak pata bermegine güýjenmesi 220 kW bolan Ahal Balkan bölüğünün işe girdirilmegi hem muňa aýdyň şaýatlyk edýär. Häzirki günde hem hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygynda Balkan Daşoğuz aralygyna güýjenmesi 500 kW bolan ýokary voltly elektrik geçirjileriniň gurulşy batly depgine alınıp barýar. Hut hormatly prezidentimiz hem özüniň işiniň köplüğüne garamazdan biziň energetiklerimiz bilen şu ýerde zähmet çeken energetika hünärmenlerimiz bilen gelip duşmagy, hormatly prezidentimiziň beren tawşyryklary, gymmatly maslahatlary elbetde biziň hünärmenlerimiziň mundan beýlekde hassa hujurly, ruh welentli zähmet çekmeklerine uly mümkinçilikler döredýär. Hormatly prezidentimiz bu gurulýan enerji ulgamynyň işiniň hassa batlyk adamlarynyň alyp barmak üçin ähli himayetlerini berýär. Hormatly prezidentimizin alyp berýän tehnikalary bu guruluşyň hassa bir uly badylgy bilen gurulup ulanmagy berilmegine ýardam edýär. Biz hem şu ajaýyp pursatda Gahryman arkadaşymyza biz energetikler üçin döredip beren ähli şertlerini bagtyar durmuşyna köp sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimizin Gahryman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, iýil ýurt bähwitli alyp barýan dünýäniň sulky işler elmi damar başlyklary beslensin. Arkadaş prezidentimiz Daşoğuz vilayatynyň Goraly Tramda ýerleşen Işe Urtopar Hojalyk Jemgyýetiniň guşçuluk toplumuna gelip biziň bilen söhbetleşip hal ýagdaýymyzy, iş şertlerimizi ýakyndan gyzyklanyp biz üçin edýän aladalar üçin köp sag bolsun arkadaş prezidentimiz. Arkadaş prezidentimiz biz telekeçiler edýän himayet goldawlaryny giň mümkinçilikler üçin taňyr ýalkaryň arkadaş prezidentimiziň jany sag işleri rowaç belent başı aman bolsun, il yurt bähwitli tutýan tutumlary hemişe rowaç alsyn.
Men Daşoğlu vilayetinin Gorol etrafının İşöwür Topar Kuşçuluk Jemgyýetiniň hünärmeni Gurban Rezow daýans. Bugün bize Gahman arkadamyň sağ adamy düşdi. Biz bunu çäkdir buýsan ýar. Mehriban arkadamy. Biziň işlerimizden giňden tanışyp ýokary derejeli baha berip gitmegi biz telekeçileriň göwnüni ýokary göterdi. Gahman arkadamy biziň eden işimize şaher paýy bilen silahlandy. Muňa meniň begenjimiň çägi ýok. Gahman, mehriban arkadamyň janynyň sag bolmagy, başynyň dik bolmagy, iýlürt bähbetli, umum adamlar da hikmetli tutýan tutumly işleriniň elmidam rowaj almagy arzu edýän. Şuwun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. İki ýurdun liderleri mähirli salamlaşyp däp bolan dostlukly döwlet gatnaşyklarynyň ýokary derejesini we okuny ösüşini kanagatlanma bilen bellädiler. Şol gatnaşyklar bolsa özara ynanşmagyň, düşünşmeň we birek-bire hormat goýmagyň aýdyň misaly bolup durýar. Milli liderimiz Türkmenistanyň Özbegistan bilen netijeli hyzmatdaşlyk powtulundyrmagy we giňeltmäge ulyny seriýanyny nykdady. Bu hyzmatdaşlyk taraplaryň hoş meýli erk isligini daýanyp, barha täze many mazmuny bolýar. Şunu ýokary derejede ýetgiderli geçirilýän duşuklarym möhüm orny elýär. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow şu mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Şavkat Mirziyoyew, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatary Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyny golaýdy Özbegistan Respublikasyny iş tapar bilen bolan Türkmenistanyň hökümet wekiliyetiniň mähirli garşylanyny hemde görkezelen mehmansewerlik üçin minnetdarlyk bildirdi. Şol saparyň çäklerini özbek ýardaşlar bilen odal gazynyň ýalaşyklar durmuşy geçirmek babatdy. Sowda iqtisady we beýlik ulgamlardy. Iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uglary boýunça netijeli duşuklaryň bir näçesi geçirildi. Milli liderimiz geçen ýylyň oktyabr aýynda Daşkentde bolan resmi saparyny aýratyn ýakymly duýgular bilen ýatlaýanlygyny bellädi. Şol ýerde ýokary derejede açyklyk we özara ynanşmak ýagdaýynda netijeli gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň jemleri boýunça möhüm ýalaşyklar gadanly we iki dogunluk halkyň awadançylygyna hyzmat etjek resminamalaryň uly toplamyna gol çekildi. Telefon arkaly söhbetleşiň dowamyny Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň başdanlary asyrlaryň jümüşinden gol başalýan hoş niýetlik ýolgular esasynda sewitdäki we dünýädäki ýagdaýlary nazara alma arkaly gurulýan iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň esasy meseleleri boýunça pikir alşdylar. Türkmen özbek gatnaşyklarynyň netijeli häýatiniň bähwitleriniň umumlygy hemde hyzmatdaşlygy ähli ugurlar boýunça hemme tarap bilen powtulundyrmak babatda berk syýasy erk isleň bardygy bilen şertlendirilendigi ataldy. Şunyň bilen maglykda Türkmenistanyň we Özbegistanyň möhüm halkary hemde sewit meseleleri boýunça çemeleşmeleriniň ýakynygy ýa-da gabat gelýänligi bellenli. Munyň özi sewitde durnukly ötüş we durnukly upçun etmek boýunça tagalalar birleşdirmek üçin möhüm şert bolup durýar. Biziň ýurtlarymyz parahatçylyk sewjilikli daşary syýasaty durmuşa geçirip, Merkezi Aziýada parahatçylyk hemde alanlaşyklygy upçun etmekde aýratyn orny elýärler. Munyň özi bolsa sewitde we onuň çäklerinden daşarda ýagdaýlaryň şalt üýtgeýänligi bilen maglykda uly ähmiýeti ýetir. Türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň köp ýyllyk baý tejribesiniň we asyrly däpleriniň kädirki döwürde iki döwletiň ötüşiniň täze ýagdaýlaryny hemde isleglerine laýyklykda baýlaşdyrylýanyny ataldy. Şunu taraplaryň özara bähwitli hyzmatdaşlygyň ýagurdyly kuwatynyň üstünlükli peýdalanyny üçin munun beýlegem zerur şäherler görmäge meýilligi tasdiklandy. Şunyň bilen maglykda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow netijeli türkmen özbek gatnaşyklaryny okunly ösdürmäge bolýan uly şahsy goşundy üçin prezident Şavkat Mirziyoyew minnetdarlyk bildirdi. Telefon arkaly söhbetleşiň ahyrynda Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň başdanlary dostlukly, hoş niýetli goňşuluk döwletleri gatnaşyklarynyň umumy awadançylygynyň bähwidini mundan beýlegem giňeldirilejekdigini we powtulundyryljakdygyny ynam bildirip, birek-birege berk jan saglyk hemde üstünlikleri iki ýurdun dogonluk halklaryna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzu etdiler. Ine orta hormatly prezidentimiň adyny ýelen gutlaw bilen tanış edýäs, ony şeýle diýilýär. Onuň alhydarty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow siziň alhydartyňyz İslam hyzmatdaşlyk guramatynyň baş sekretary wezipetine resmi taýdan girişendigim mardy, size habar bermek men üçin uly hormatdyr. Bildirilen ynamyňyz üçin siziň alhydartyňyzda buýsanç we hoşallyk duýgularyny beýan edýän, hemde İslam hyzmatdaşlyk guramatyny agda ýurtlaryň, hemde tutuş musulman ümmetyniň bähwidine guramany ýetgiderli ösdürmek üçin ähli tagalalar etjekdigimi inanýan.
Sizin parasatlı maslahatlarınızın bu asırlı maksatlara yetmekte hemişe dürücülüğün çeşmesi olup hizmet edecektiğine inanyan. Sizin alikedartınız İslam Hizmetdaşlyk Guramasının wezipelerini oňuň çözülmegine yardım edecek maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine golluk bermegine sabırtyllyk bilen garaşýan. Sizin alikedartınız size tüy sürekden hormat koyan mardaky ynandyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Hüseyin İbrahim Taha, İslam Hizmetdaşlyk Guramasının baş sekretary. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadamyň parasat ýolbaşçylygyna halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň kirwer pursady taryhy wakalar wesenýär. Arkada prezidentimiň Ahaly welaýaty boýunça iş saparyna manaşyryp, Sevitiň täze döwrwap merkeziniň gurulşygyna ýagylandyrylan giň meşhurly işler bilen tanışmagy hemde hormatly prezidentimiň Aşgabat Siti ýeri ýaşaýyş toplumynyň guruluş taslamatynyň durmuşa geçirilişiniň barşy bilen tanışmagy bagtyar halkymyzy täze üstünlükler ruhlandyrýar. Munyň şeýledigini ýurdumyzda geçirilen hoşallyk maslahatlarym aýdyň tasdiklaýar. Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeşler Birleşmesiniň agdalarynyň arkada gurdurýar beýik binalar atly hoşallyk maslahatyny birleşmäniň hususy gurulşy kärhanalarynyň ýolbaşçylary, işgärler gatnaşdylar. Hoşallyk maslahatynyň barşyny birleşmäniň agdalary hormatly prezidentimiň şu ýylyň 18-nji ýanwaryny Ahaly welaýaty boýunça iş saparyny amala aşyryp, Sevitiň täze döwrwap idare ediş merkeziniň gurulşygynda ýaýbanlandyrylan giň meşhurly işler, şeýle-de ýurdumyzyň beýlek kunjoklaryny bina edilmegi meýilleşdirilýän dethgalaryň taslamalary bilen tanışmagy, hende bu wagtda taryhy karary kabul etmegi we ähli halkymyzyň şol tanyny ýurdumyzyň telekeşleriniň şatlygyny goşulandyrdy we täze dehmet üstünlüklerini ruhlandyrdy diýip bellediler. Arkada prezidentimiň taýsy tagallalary we gollawlary bilen ýurdumyzyň ähli tewitleri şol tanyny Ahaly welaýaty durmuş ykdysat taýdan sağlaşyk ösdürilýär. Häzirki döwürde welaýatyň täze döwrwap idare ediş merkeziniň gurulşygyndaky işler döwrüň talabyna laýyk derejede ýokary depinde alınıp barylýar. Bir ägirt uly taslamanyň durmuşa geçirilmegi hormatly prezidentimiň döwlet adam çüýnürdiýän baş ýörelgesinden göýdbaş alýan halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarylandyrylmagyna gönüktirilen durmuş ykdysady özgertmeleriň rowaşlanýandygynyň aýdyň subutnamasydyr diýip maslahatda çykyş edenler bellediler. Hormatly prezidentimiň tapşyryklaryna laýyklykda ähli dethgalaryň gurulşygyny täzeçil tehnologiýalar, know-howlar, sanly ulgamy ornaşdyrylýar. Akylly şäher konsepsiýasy durmuşa geçirilýär. Şeýle-de bu ýerde ýaşyl tehnologiýalar gödeňinde tutulup, daşky gurşawyň awadançylygyna aýratyn üns berilýär. Hormatly prezidentimiň halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ilkinji günlerini Ahaly welaýatynyň täze döwrwap idare ediş merkeziniň gurulşygyna baryp, öz gymmatly maslahatlaryny, nesihatlaryny bermegi, bu ýerde alınıp barýan işleriň depini hassa ýokarylandyrmagy uly itergi berer diýip maslahatda bellenildi. Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeşler Birleşmesiniň agdalary hormatly prezidentimiň önamini ödemek üçin ihhlaslaryny gaýgyrman işlejekdiklerini inandyrdylar. Möhüm ýeri taslamalary durmuşa geçirmek üçin döredip berýän ähli amatyklary, mümkinçilikleri üçin Telekeşler arkada prezidentimde hoşallyklaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň Gurulşyk we Binagerlik Ministrliginiň arkada prezidentimiň Ahaly welaýatynyň idare ediş merkeziniň gurulşygynyň hemde Aşgabat Siti ýeri ýaşaýyş toplumynyň gurulşyk taslamasynyň durmuşa geçirilişiniň barşy bilen tanışmagyna bagyşlanan hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler gahrman arkadamyň Ahaly welaýatynyň Gökte Petrawynyň çägini welaýatyň täze idare ediş merkeziniň gurulşygynyň işleri bilen tanışmagy hemde Aşgabat şäheriniň Demirgazyk böleginde Aşgabat Siti ýeri ýaşaýyş toplumynyň gurulşyk taslamasynyň amala aşyrylmagy, şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup durýanyny atadylar. Ular Ahaly welaýatynyň täze idare ediş merkeziniň gurulşygyna arkada prezidentimiz tarapyndan 2019-njy ýylyň aprel aýyna badalga berilenini we gurulşyklaryň köp orly dolandyryş, durmuş maksatly binalar bolup durýanyny bellediler. Gurulýan dethgalarda we olaň timarlaýyş işlerini ýokary kile serişdiler ulandyp, ýurdumyzyň howa şertlerini, ekologiýa we bede ýagdaýlaryny nazara alynýanyny, olaň bede işlerine milli binagerligiň ajaýyp däpleri bilen sadlaşykda binagerlik we bede ulgamyny gazandan üstünlükli öz beýany tapýanyny atadylar.
Çıkışlarda häzirki zaman şäher guruluşyk maksatnamasyny esaslanýan Ahal vilayetiniň täze idare ediş merkeziniň guruluşyklarynyň alınıp barylmagy hemde Aşgabat City iri ýaşaýyş toplumynyň guruluşyk tatlamasynyň durmuşa geçirilmegi, olarda gurulýan, guruljak diýiskalan we binalaryň dünýäň ösen tejribesine esaslanmak bilen täzeçil tehnologiýalaryň, know-howlaryň sanly urgamyň öňde barja tejribeniň milli binagerçilik sunugaty bilen sazlaşykly alınıp barylmagy, bu binalaryň we diýiskalan gözel paýtagtymyzyň şeýle hem garaşsyz watanymyzyň gözelligine gör goşjak binalar toplumy bolup hyzmat etjekdigini uly boýsan çilen nagtadylar. Maslahatda gatnaşyjylar garaşsyz Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan ösüşlere betlep, ýurdumyzda şäher guruluşyk maksatnamasyny üstünlikli alyp barýan arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistan akıllı şäherlerin guruluşyny çaltandyrýar diýen aýt bilen Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutynyň professor mugallimläriniň we talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna da hoşallyk maslahaty geçirildi. Arkada prezidentimiziň ýurdumyzyň guruluşyk synagaty üçin zerur bolan hünärmenler taýýarlaýan ýokary okuw mektebine geçilýän sapaklan amal okuwlaryň tejribede utgaşdyrylmagynyň, şunu guruluşyk babatda dünýäň ösen tejribesiniň we häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň netijeli öwrenilmeginiň häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýanlygy baradaky aýdanlaryndan ugralyp, professor mugallimler talipleri bilen bilelikde guruluşyk diýiskalaryna tejribelige bardylar. Ahal vilayetiniň idare ediş merkezini institutyň mugallimläriniň talipleri bilen bilelikde ýerine ýetiren Ahal atly binasynyň tatlamasynyň özüne baş ornalanlygy, ýerüsi we ýerasy geçelgelen duralgalaň milli ähengde ýerine ýetirilen tatlamalarynyň bu ýerde durmuşa geçirilenligi talipleri ören buýsanyrdy hemde ýene-de täze tatlamalary ruhlanyrdy. Mehriban arkadağımda Aşgabat City iri ýaşaýyş toplumyna görkezilen beýleki tatlamalar bilen bir hatarda Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutynyň binalar toplumynyň tatlamasy hötürlendi. Milli liderimiziň tatlama bilen tanışmagy hemde tatlama işlerine degişli düzedişleri gerizmegi, institutyň professor mugallimläriniň we talipleriniň hassa dörejlikli işlemeklerine uly itergi berdi. Institutyň professor mugallimleri we ähli talip ýaşlary arkada prezidentimize döwre we hünärmenler taýýarlamakda döredip berýän ähli mümkinçilikleri üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna, Magtymly Adnak Türkmen Döwlet Uniwersitetine, Türkmen Döwlet Medeniýeti Institutyna, halkyň arkadagy zamanasyna bedew wazpa ady bilen hoşallyk maslahatlary geçirildi. Maslahatlarda milli liderimiziň taýsy taýlaryny netijesinde ýurdumyzyň atşynatlygynyň täze bilen derejelere ýetenligi bellenildi. Çıkış edenler halkyň arkadagy zamanasy ýeline doglan taýçanaga, milli liderimiziň zaman adyn dakmagynyň diňe barşylygynyň şyganynyň ruhlandyrjy güýçini artdyrmak bilen çäklenmän, eýsem edi ýarmyzyň täze ýamyň belent maksatlaryna ýetmeginde okunlygyň hem nişany boljak dony bellediler. Maslahatlara gatnaşyjylar Türkmen halkynyň baý mirasyny gorap saklamagy, baýlaşdyrmagy berýän ýygyderli gollagy, ýurdumyzyň atşynatlary barada edýän hemişelik aladasy üçin gahrman arkadağymyza tüý sürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle mazmunnaky maslahat Döwlet Mämet Azad adyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna da geçirildi. Hormat prezidentimiz şuýylyň 7-nji ýanwaryna geçiren Ministrler Kabinetiniň sanly ulgamy arkaly täze ilkinji mejlisini fevral aýynyň başynda halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisini geçirmek teklip etdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň 18-nji ýanwarda çykaran karar esasynda halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisini 2022-nji ýylyň 11-nji fevralyna sanly ulgamy arkaly geçirmek kesgitlenildi. Mejlise geljek 30 ýylda ýurdumyzy ösdürmek maksatnamasyna seretmek we ony tasdiklamak, şu ýyl üçin wezipler kesgitlemek bilen baglanşykly meseleler serediler. Şunun bilen maglykdy Ahal welaýatynyň etrap şäherlerine wagyz nesihat şäherleri ýaglanyrlýar. Şany wakalara beslenýän berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne halkyň arkadaly zamanasy şygary bilen aýtlanyrlan 2020-nji ýylyň fevral aýynda gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň ähmiýeti barada geçirilýän wagt nesihat maslahatlary baý many mazmuny eýe bolup, nowatdan daşary geçiriljek halk maslahatyny watanymyzda geljek 30 ýylda syýasy, durmuş, ykdysady we medeni taýdan ösürmek esasy ugurlaryny şeýle-de döwletiň we jemgyýetiň durmuşyna degişli beýleki wajyp meseleler dogrusyna giňişleýin söhbet edilip, ýurdumyzyň hemde mehriban halkymyzyň behwidine täze döwletli başlangyçlara badalga beriljekdigi biziň halbymyzda ýaşy umyt arzuwlary besleýär diýip çykyş edenler boýsunç bilen aýtdylar. Maslahatlarda durly kärde zähmet çekýän watanyşlymyzyň arasynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň deputatlary giňişleýin düşünür çykyşlaryna bular dogrusyna berin durup geçdiler.
Hormatly prezidentimiň daşyna berk jewetleşip watanymyzy mundan beýlegem gülledi ösürip, onuň şän şöhratyny dünýä ýaýmakda uzak geleceğe nazarlayan maksatnamalar şeýlede halkymyzyň bagtyar hem bolilin durmuşda ýaşamany göntürilen il ýurt bähwitli kararlary kabul etjek, Türkmenistanyň halk maksadynyň dowlatan daşary meşetine taýýarlygyň çäklerini geçirilen bu maksatlar işin häsiýete eýe boldy. Maksatlarda döwlet, jemgyýet, şahsyýet gatnaşyklarynyň betewligi barada giňden gurrun edilip, halk maksadynyň meşeti milli liderimiz bilen halkyň bir ýere jemlenip döwletli pikir aşmaklykda Türkmen demokratiýasyny öz münasip ornuny alan halk taglimatynyň ýene bir aýdyň şöhlenmesi sürüp, ol dünýä we hukuk döwleti bolan ata watanymyzyň mundan beýlegem güllä besmegini, halkymyzyň erkin, bagtyar durmuşyny, ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanmagyny öpçün edýär. Hormat prezidentimiz Sişenme günü ahal welatyny iş taparyny amala aşyryp, Tewitiň täze döwrewap merkeziniň guruluşyna ýaglandyrylan giň möşberli işlerini tanşlykda Aşgabat Türkmenabat ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň ikinji tapgyryna badalyk bermegi bu ýol gurujulary güýç guwat berdi. Bu ýoluň ikinji tapgyry Tejen Mar aralygyny öz şunalar. Aşgabat Türkmenabat ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň birinji tapgyryny ulanmaga berilmegi ulag üsaşyr geçilgeler döretmegi hemde ýurdumyzyň halk goşuluk toplumynyň hususy ulgamynyň ornunyň artmagynyň hemde sewit we iklimi multimodal gatnawlar ulgamynyň goşulmagynyň hasabyna watanymyzyň geoiqtisady kuwatynyň dogry peýdalanmak babatda döwlet başlarymyzyň öňde goýan wezipleriniň üstünlükli durmuşy geçirýänliginiň nowatdaky aýdyň suwtnamasydyr. Uzynlygy 600 km barbar bolan Aşgabat Türkmenabat awtomobil ýolunyň işe girdilmegi ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçirjilik ukybyny, logistik hyzmatlarynyň kilini epes ýokurlandyrmagy, halkara ulug üsanşyr düzümini hemde döwletara sowda ykdysady gatnaşyklary giňeltmäge mümkinçilik berer. Ýokary tiýillikli awtomobil ýoly Türkmenistanyň çäginden daşalýan ýükleriň möçberini epes artdyrmagy we gatnawlary şartlandyrmagy mümkinçilik berer. Şonuň bilen maglykda goňşy Özbegistan bilen ulug ulgamyna gatnaşyklary ösürmekde ol mümkinçilikler açylýar. Milli liderimiz awtobanyň guruluşynyň taslamasyny durmuşy geçirmek boýunça tawşyklar bermek bilen ýollary çekmek ulgamyny öňde barjy tejribäni hemde innowasion tehnologiýalaryny ulanmagyň wajypdygyna hemişe üns çekýär. Döwlet başlarymyzyň tawşyryklary, hususy guruluş kompaniýalary, taslaman düzüjiler hemde inženerçiler üçin ýol görkezji bolýar. Işleriň ýokary hilli hemde ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň ýokary ölçeklerine laýyk gelmegini üçin etmek olar üçin esasy talap bolup durýar. Guruluşyň meýilnamasyna laýyklykda awtoban 6 hereket zorlugyny ibaratdyr. Ýurdumyzyň çäklerinden ýerki döwürlerde de beýleki döwletlerdir halklary birleşdirýän beýik ýüpek ýoly geçipdir. Häzirki döwürde şol taryhy ýoluň dikildilýänliginiň aýdyň nyşany bolan 600 kilometrlik Aşgabat Türkmenabat ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň galan bölegine işler talabalaýyk derejede alınıp barlar. Bu awtomobil ýoly ýurdumyzdaky ulug taslamalarynyň iň ýerleriniň biridir. Şol taslamanyň durmuşy geçirmegi üstsanşyr awtomobil gatnawlarynyň aza ýuwaş umman sebitine çeli uzalyp gidýän awtoýollaryň köp şahaly ulgamyna çal çykmagyny öpçün eder. Şeýlelikde ýakyn geljekde Türkmenistanyň täze ýokary tiýillikli ulug ýoly peýda bolar. Ol sebit ykdysadyýatynyň okguny ösüşini köwetlendirmek bilen halytlariň uzak aralyklary şalt we arzan daşalmagyna mümkinçilik berer. Hormatlarymyň bolsa ýurdumyzyň welatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji ýanwarda saat 20-den 21-nji ýanwarda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welatyny ötkäp duran bulut hawa bolup gargaçykly ýagşar ömürli bol mümkin. Demirada kulmatardan tiýilli sekundy 9-14 metr käýerlerini 18 metrçe ýetýän şemal uzer. Hawa gijetini 1 gradus sowukdan 4 gradus maýyl. Gündüzine 3-8 gradus maýyl, kenaryk taraplaryny bolsa 1-6 gradus maýyl bolar. Ahir welatyny ötkäp duran bulut hawa bolup gargaçykly ýagşar ömürli bol mümkin. Demirada kulmatardan tiýilli sekundy 9-14 metr käýerlerini 19 metrçe ýetýän şemal uzer. Hawa gijetini 2 gradus sowukdan 3 gradus maýyl, gündüzine bolsa 1-6 gradus maýyl bolar. Mar welatyny ötkäp duran bulut hawa bolup gargaçykly ýagşar ömürli bol mümkin. Demirada kulmatardan tiýilli sekundy 9-14 metr käýerlerini 19 metrçe ýetýän şemal uzer. Hawa gijetini 1-6 gradus, gündüzine bolsa 2-7 gradus maýyl bolar.
Leva polatını ütkep duruyan bulut hava olup azkim yağış şağar. Demirada kulmantardan tildi sekundu 9-14 metr. Kayerlerini 19 metr için yetiyen şemal ufer. Hava gecesini 1 gradus soğuktun 4 gradus şeli mayıl. Günüdüne 3-8 gradus. Gün orta taraflarına olsa 12 gradus şeli mayıl olar. Daşoğlu vilayetini ütkep duruyan bulut hava olup azkim gargaz şıklı yağış şağar. Demirada kulmantardan tildi sekundu 9-14 metr yetiyen şemal ufer. Hava gecesini 1-6 gradus soğuk, günüdüne olsa 3 gradus soğuktun 2 gradus şeli mayıl olar. Paytahtymyz Aşgabatda ütkep duran bulut hava bolup gargaz şıkly yağış ýagar, ömürli bol mümkin. Demirada kulmantardan tildi sekundu 10-13 metr, wagtal 17 metr için ýetýän şemal ufer. Hava gecesini 1 gradus soğuktun 1 gradus şeli mayıl, günüdüne olsa 3-5 gradus mayıl bolar. Yurdumuz boýunça ýanwar aýynyň 20-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyny arşylýar. Edid vatandaşlar, gaş basynyny günüň dowamyny howanyň derejesini ütkep durýanyny nazar alyp, basynyň aýratynlyklaryna laýyklykdy gelmegi, şeýleki ýadyr wagtda howada tozan bölejikleriniň gadydan 5 götürüm artma bu howanyň akymynyň ütkemegi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, illeri arasy saklamak zerurdur. Mehriban illeşler, bulary berk berja etseňiz, ýeriň istenip bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimini jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda tüşerýär. Dählet şoň özüni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň illeşler.